Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Ýene de sürpriz hyzmaty öz işini ýerine ýetirmegini uly höwes bilen dowam edýär. Bu gedek Daşow dolaýatynyň Saparmurat Türkmenbaş etrawynyň ýalkym geňeşliginde ýaşaýan Bäsimjanyň adyndan, ýagny edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän Bäsim bilen Şahryýaryň adyndan öz mehriban kıwlasyny, edid dädesini gutlap, öz mehriban käbesi, mehriban ejesini gutlap ýörüýte biz ajaýyp sowgatlar bilen ýola düşdük. Bäsimjan, Şahryýarjan, mehriban kıwlaň, edid däden, Jumanadar aganyň ýaşy uzak bolsun, mehriban käbäň, edid ejen, heseli gelenejäde uzak ýaş dilege diýas bagtyar ata-eneniň jallary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Onda şeýle gowy dilegler bilen sizi tarap ýöredik. Reklama. Mehriban tomoşaçylar, hormatly illäçler. Ine bugün Bäsimlere tarap biz ýola düşdük diýdik. Bäsimjany hemmäňiz tanaýaňyz Ýalkym Dastavkanyň ýol başçysy. Ýalkym Dastavka ertip berme hyzmaty elmydama siziň hyzmatyňyzda şular ýaly şanly günleriňizde, şanly doglan günleri gutlamak isteseňiz, onda ekranda görünýän şu belgi bilen habarlaşyň. Ýene bir tane reklama. Ceyhun Production, Ceyhun Muratowň ýol başçylygynda siziň iň bagty pursatlaryňyzy ýadygarlyk ýazga geçirýär. Toylu dawaralaryňyzy studio görnüşinde 1 kamera, 2-3 kamera umumyň aýdanda iň bagty pursatlaryň ýeka pursatyny sypdyrmadan ýazga geçirip bilýän iň meşhur video toy hyzmatlary. Ceyhun Production YouTube kanalyna agza bolun. Ýalkym Dastavkanyň öz kanaly, internet ulgamynda YouTube kanaly, Ýagşy Niyet YouTube kanalyna da agza bolun. Ene mehriban tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly ýörüýte Bäsimjanyň haýysty boýunça Jumanadar magtymyň döwletli ozona geldik. Häzir nesip bolsa içe girip, sowgatlara goşuryp. de jaýa girdik. Bäsimjan, sen öňüňde görýänmi? YouTube arkaly tomoşa edýänsiň. Assalamu alaykum. Ýörüýte Bäsimiň haýysty boýunça geldik. Öňüňde o Bäsimjanyň mehriban kıwlasy, edid dädesiniň 71 ýaşy dolýar. Gelenejemiň hem Bäsimjanyň mehriban käbesiniň hem 67 ýaşy dolýar. Ýaşy uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, elmydama şu çağajyklaryňyzyň arasynda başyňyz dik bolsun. Näme nesip bolsa Bäsimjanam gelse, onu öýlendirsek, bir gowa diýip toý tutsak. Şahryýar oğlum, Bäsim oğlum, ta oğlum eden hyzmatyňyza oglanlar hemmäňize de agtyklar gelirler, dogollar, ta oğlum hemmäňize toý oturmak müýessetsin. Hemmäňize jan saglyk, ýurt paragatlyk. Şahryýar bilen Bäsim eden hyzmatyňyza, hormatlaryňyza ta oğlum daýym. Janyňyz sag bolsun, işiňiz rawas bolsun. Bize de daýym buyurdur goý. Diňe gutluk dal, olaryň adyndan, ene Bäsim bilen Şahryýaryň adyndan sowgatlar bar. Ene öý hojulugyna gerek sowgatlar. Süýjülük tort bar. Ene ýörüýte şu günki siziň doglaňyzyň şanyna. Nesip etsin, ýene sowgatlar bar, getir o şu wagt. Gözel dünyam, göz yaşlara boğulmaz. Eciz gönlüm, ayna yani dövülmez. Başımdaki süven baktım soğulmaz. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Yeke uymaz bardağını bildirer. Gamlı baktım medet verer güllüler. Büdrenimde başımı dik kaldırır. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Hasretinden korkuyum yoktur durmuşum. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmaz hiç bağıt kuşum. Kalkam yaşap görse
beni durmuşum Korkusuz okvana övrülli daşın Kakım yaşap yürse yaktı dünyada Yeke oymadı bardığını bellirer Gamlı vaktim medet verer güllüler Büdrenimde başımı dik kaldırır Kakım yaşap yürse yaktı dünyada Hasretinden korkuyum yoktur durmuşum Kakam yaşap yürse yaktı dünyada Başımdan ayrılmaz hiç bağıt kuşum Kakam yaşap yürse yaktı dünyada Hasretinden korkuyum yoktur durmuşum Kakam yaşap yürse yaktı dünyada Başımdan ayrılmaz hiç bağıt kuşum Kakam yaşap yürse yaktı dünyada Oğlanlar geldiler, giyindiler, ağatıklar çoğulur. Hemen de olup yaş vergay. Ağayın karındaş da on. Ya doğ yarlar. Yurdumuz parahat bolsun, deremizde bereket bolsun. Hemen diğinanı toya vergay. Dede hem näme netibe oğlan geldiler. Algayna kutlu olsun. Yaşınız ün olsun daim. Seyralarım kutlu olsun. Giden oğullarım sağaman geldim daycan. Gelip bir toylarını görüldü daim. Hemen netibe etsin şunu yalak. Yaşımıza kolay. Koşa görüldüğün yaşını belgay. Madama maşgalan şunu yalak. Baktılın portatlar devam edivergay. Oğullarım sağaman gelgay. Kutlu olsun, netibe etsin. Hemen toylu olsun. Ağa yaşını diyeyim olsun. Gelecekten hem yaşını diyeyim olsun. Madama şulayalak toy olsun üyünüzde. Ama başımda ağam sağaman gelsin. Dine toyluk olsun, çatlık olsun. Dedemcan yaşını diyeyim olsun. Görülün yaşını verdin. Başımdan sağaman geldin. Yaşını diyeyim ece dedim. Asal doğrusun aslında yine geldi Allah'a emanet. Hemen sağ otanı tilak bilende. Dede ece yaşını diyeyim sağ sağ olsun. Ece kağa yaşını diyeyim görülün yaşını verdin. Kakak koca yaşını diyeyim olsun. Kakak koca yaşını kutlu olsun. Uzak yaşa. Baba mama yaşını diyeyim olsun. Bäşim eze hakda, ata hakda bir goşa okap berdiydi maňa. Onam şu wagt okap bereň. Şahirlaryň näşeýler aksetirleri bar. Biçak hormat goýun ena diýdiler. Ady dillermizde fena diýdiler. Bir gedek ýykmaklyk enäniň göwnün ömür geçilmezek günä diýdiler. Daglary, baglary bedeýän guşlar, geçse de her näçe tomuslar gışlar. Enesinin yasan hövürtkesini hiç kaçan, hiç mahal unutmazmışlar. Eze ağ süt verdi, hem mehir verdi. Emma kakamızam şonça söyönür. Eze gize yatman hudilän bolsa, kaka gizelerine gala olanlar. Kaka olmak yeňil serpay däl ahir. Kä mehirli, kä gazaply bolmaly. Çağa terbiyesi näzik mesele, kä de sögüp, kä de söýüp öwsüp ýörmeli. Eze hakda kän ýazylýar goşgular, kaka hakda kän ýazmagyň hajaty ýok. Bäsimjan, çarýarjan diňe kakamyňyz üçin, ejeňiz üçin gow ogul bol, atene şondan özge zat iflany okdyp, naşahyryň goşuk setir bar. Tamam. Çağalarım tağaman idne duran kalgay. Hemen çağaları tağaman en maşgalanda goşgaylar, hegalarlar toyuna buyurdun. Hemen de sağ ol, eğnana toya buyurdun. Sağ ol. Atıklar geldiler, oğlanlar, kızlar, doğullar, hemen de sağ olun. Bu da kaç verdin, ağayın karındaş, doğullar, komşu oğlum. İyilimizi, günümüzü bilen sağ otur oyluyum. Sağ ol.